Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmenistanyň Olimpiya topary Riodaky oýunlardan medalsız gaýdyp ýurduna baran soň ýurdun sport boýunça döwlet komitetiniň başlygyna käýinç berildi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow türkmen atletleriniň watanyň ynamyny ödäp bilmänligini aýdyp nägilelik bildirdi. Eýtem Türkmenistanda sportyň ösmegine näme pätkili berýär, nähili kynçylyklar bar? Kardeşim Ýoşan Gurbanyň maglumatyny dinleýälim. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow video şekilli maslahat geçirip, ýurdun sport baradaky döwlet komitetiniň başlygy Kakabay Seýidow soňky duýdurşyny berdi. Türkmen telewizionynyň 20-nji awgustda beren maglumatyna görä prezident Berdimuhammedow ýurtda sportyň maddi enjamlaryň binýadynyň ýygyderli putulandyrylýanyny aýdyp, türkmen türgenleriniň Braziliýada geçen Tomsk Olimpiýa oýunlaryndan hiç bir medalsyz dolanmagyndan nägileligini bildiripdir. Resmi habara görä sport komitetiniň başlygy Seýidow ýurdun türgenlerini halkara ýarışlaryna taýýarlamak boýunça guramaçylyk işlerini goýberen kemçiliklerini gysga wagt içinde düzeltmese eýleýän wezipesinden boşadylar. Şeýle-de prezident vice-premier Toýlyň bu urda alyp barýan işlerinden düýpli nägilelik bildiripdir. Şol wagtda goýberilen gaýdylýan kemçiliklerin gysga wagtda nähili düzeltilip bilinjektigi, ýa-da bolmasa bu kemçiliklerin näme sebäpli ýyldan ýyla düzeltilmeýäni barada hiç bir zat aýdylmaýar. Türkmenistan Braziliýada geçen Tomsk Olimpiýa ýarışlaryna 9 türgen ýollady, emma olaryň hiç bir medal gazanmady. Bu Türkmenistanyň garasyz ýurt bolanyndan soň gatnaşan 3-nji Olimpiýa oýunlary bolup, türkmen türgenleri şu wagtda çenlik hiç bir Olimpiýa medalyny gazanmadyk ýurt bolup galýar. Şol wagtda türkmen sportunda dowam edýän kemçilikler prezident üçin, sportsmenler we olaryň yerli jankoýarlary üçin täzelik bolmaly. AFP habar gulluğu Türkmen prezidentinin 2012-nji ýylda London Olimpiadasynda goýberilen şunuň ýaly kemçiliklerden soň ýurdun şol wagtky sport komitetiniň başlygyny işden aýranlygyny ýatladýar. Ýene bir bellemeli zat bolsa Rio oýunlaryna Türkmenistanyny doglan. Emma golaýda Türkiýanyň raýatlygyny alan we Türkiýanyň adyndan çykyş edýän türkmen atleti Daniyar Ismailow kümüş medal gazandy. Bu fakat yerli sport jankoýarlarynyň bellemegine görä Türkmenistanyny güýçli türgenleriň hakykatdan bardygyny tasdikleýär. Olar bu sözlerine delil edip ortaýatda en çymy futbol komandasyny öňe çykaran tälimçi Gurban Berdiýew hem mysal getirýärler. Şol wagtda soňky ýyllarda Türkmenistanyny döwlet tarapyndan sport üçin goýberýän herişdeleriň köpelenligi hem jedelsiz. Muny gurulýan sport tesgalary, sport mekteplerine satyn alynýan häzirki zaman enjamlar hem tasdikleýär. Emma bu edilýän işlere garamazdan yerli synç Aman Murat Bugaýewiň pikirine görä sport Türkmenistanyny umumy ýaşaýyş durmuş şertleri derarly köpçülikliň häsiýeti eýe bolup bilmeýär we diňe elita ýa-da aýratyn mümkinçiligi bolan adamlara el ýeterli bolmagyna galýar. Aman Murat Bugaýew öňki ýyllarda şaşky boýunça çempion bolan Mustafa Durdiýewiň halkara ýarşyna gatnaşmak üçin gerek bolan $6.000 ýylçynden toplanylanyny ýatlap, döwletden türgenlere öýerleýän ferişdäniň başga ýerlere gidýän halatlarynyň hem bardygyna üns çekýär. Döwlet tarapyndan goýberilýän pul ferişdesi bordun özüne bark etýänçe ýolly Muna el gatylýar. Bir topar neslilen bäzi öňe düşen tälimçiler bar ýa bolmasa sporda ýol başçylygy edip oturan emellerler bar. Ikinji tarapdan Türkmenistanyna soňky derejede gurulýan sport tesgalaryny döwlet çarelerinden başga wagt ýaşlaryň goýberilmeýänligi, olaryň köplenç gulply saklanylýanlygy barada hem maglumatlar bar. Türkmen türgenleriniň medalsyz dolanan Rio Olimpiadasy 2017-nji ýyl Aşgabatda ýapyk binalarda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň öň ýanyna gawat geldi. Kardeşim Ýoşan Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Son günlerde Türkmenistanyň prezidentiniň käýinçine ýurdun diňe sport ýolbaşçysy däldi. Eýtem baş prokuror we terhet gullugynyň ýolbaşçysy hem eýe boldular. Döwlet terhet gullugynyň başlygynyň öz ýolbaşçylygynyň aslyndaky idaralarda disiplina hem tertip düzüne gözükçüligi gowşadanlygy resmi maglumatlarda bellendi. Söz nowatyny kardeşim Ýoşan Gurbany berýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip, şu ýylyň 7 aýyna harby hemde hukuk goraýjy idaralarda edilen işleriň netijelerini seretdi diýip türkmen mediýasy habar berýär. Mejlisiň dowamynda Türkmenistanyň serhet gullugynyň başlygy Günnogdyýew käýinç berildi. Türkmen medeniýeti onuň ýolbaşçylyk edýän guruluşlaryna we bölümlerinde tertip düzgünüň gowşamagyna ýol berenligini habar berýär.
Şol ruhatda adat bolşaly türkmen mediasynda bu käýinciň anyk sebäpleri aýdylmaýar. Türkmenistanyň Serhet Gullugynyň başlygyna berilen käýinç internetde we Rus medeniýetinde türkmen owgan serhetinde bolan gaýdylýan nowatdaky hadisanyň ýa-da gawat geldi. Hasanygy ortaýetde çykan Nezawisimiýe gaziýaty adam hukuklaryny goraýan türkmen inisiatiwasy guramasynyň web saýtyna salgylanyp 4-nji awgustdan 5-nji awgusta geçilýän gece Serhedabadda odalky guşguda bir türkmen eskeriniň öldürilendigini, 2 eskerin bolsa yaraly bolanlygyny habar berdi. Emma türkmen häkimetleri adatçy bolşaly bu habary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Nezawisimiýe gaziýatynyň ortaýetdäki Syýasy Tehnologiýalar Merkeziniň Politkontaktyň ýerine ýetirji direktor Andrey Medvedew salgylanyp ýazmagyna görä, türkmen owgan serhetinde bolýan gaýdylýan çakmyşyklar hiç bir jähitden täzelik däl. Rus ekspertiniň tasdiklamagyna görä 1999-njy ýyla çenli, ýagny türkmen serhedi Rus serhetçileriniň gatnaşmagyna gorulýan wagty türkmen owgan serhetinde her aýda ortaça 20 hadisa hasap alınıpdyr. Medvedew bu çakmyşyklaryň esasan neşe gaçakçylygy bilen bagly bolanlygyny, Rus serhetçiler Türkmenistandan çykandan soň bolsa gereýin gaçakçylygynyň has güýçlenenligini ýatladýar. Yerli synçylaryň käbiri Aşgabatda häkimet çalışandan soň Owganistanyň gelýän neşe akymyny togtatmak üçin görülen çäreleri, Prezident Berdimuhammedowyň neşekeşlige garşy Sapar Murat Niýazowa garanyna has bir pozisiýa eýlendigini nazara alyp türkmen owgan serhetindäki dartgynlygy esasan şu ýagdaý bilen baglanşdyrýar. Emma resmi Aşgabat bolýar diýilýän çakmyşyklar barada açyk maglumat bermeýär. Şol ruhatda soňky döwürde owgan hökümet güýçleriniň jeňçilere garşy alyp barýan töweşlerine garamazdan türkmen owgan serhetine gola ýerlerde dürli radikal toporlaryň işin hereketi geçenligi hem aýdylýar. Biraz ýa-da çekilsek Adatlyk radiosu 2014-nji ýylyň 24-nji maýynda Owganistanyň Batky welaýatynyň Balamurga etrawynyň ýanyna türkmen owgan serhetinde 3 san türkmen serhetçisiniň öldürilendigini habar beripdi. Owganistanyň Gormaç etrawynyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirýän Asylhanyň tasdiklamagyna görä, şonda jeňçiler Murga etrawyna degişli serhediň 37-nji nokadyny türkmen serhedini bozypdyr. Resmi Aşgabat şonu bu habary ne tasdiklady, ne de reddetdi. Emma biraz soň, ýagny 2014-nji ýylyň iýun aýynyň başynda geçirilen video şekilli maslahatda Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň başlygyna we onuň ornataryna serhet goraw bilen baglykda bir käýinç berildi. Ýöne Resmi Aşgabat serhetde bolan gaýdylýan çakmyşyklar barada çykkan habarlaryň hemmesinden soň beýle reaksiýa bildirmeýär. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisinde ýurduň baş prokuroruna hem gödäwçilik edýän pudugyny tertip düzgüni gowşadan üçin neýilip käýinç berildi. Şeýle de habarda prezidentiň karary bilen gulluk goruşlaryny talablaýyk ýerine ýetirmänlik üçin neýilip bir näçe prokuroruň wezipesinden boşadylyny gaýdylýar. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepli yer Adatlyk radiosu, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň paýtagtynda köp gatly ýaşaýyş çağlaryň gapdalynda ýyl içinde pristroyka diýilip adlandyrylýan goşmaçy otaglaryň köpçülikligiň ýumrulmagyndan soň galýan zir-ziwillerin aýrylman galýanlygy aýdylýar. Öz jaýlaryny giňeltmek maksady bilen onlar ýyllaryň dowamynda ýaşaýjylar tarapyndan gurulan bu pristroykalar soňky ýyllarda häkimetler tarapyndan köpçülikligiň ýumrulypdy. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa mundan 1 ýyl öň ýumrulan binalaryň galandylarynyň hem şuň galýanlygyny gurrun berdi. Habarçymyz bilen geçirilen töhfetdeşligi dinläli. Edir şuň kun Aşgabatda pristroykalar ýumrulýarmy, haýsy böleklerinde şeýle işler geçirilýär? Pristroykalar baranda gutar berdilerim şol şäheriň ähli ýerinde şol hemme 30-njy mikroraýonam hökümete degişli esasy 2 gatly 3 gatly jaýlarda da näme goşmaça guruluşlar edilen. Şolaryň bar ýerinde hemme ýerde ýykdylar, tekillediler. Indi ýykyp ýören ýerler hemmaryň tek mysal üçin Abady köçesiniň orunda, Sevçenka köçesiniň orunda tek bir indi ýykyp ýörenler hemma. Ýöne köpüsini ýykyp gutardylar hem-de şolaryň hiç zir-ziwiller aýrylanyk. Ondan soň aralyk ýollar bar, proýevler mikroraýonlaryň içine giren aralyk ýollar. Şolaryň raýaladylar, şu agyr tehnikalar ýörep
Şolaram bezerlen oqşol derdi welken. Pristroykalar haçynrak ýykylypdy. Ene şu meniň aýtjak bolan men şu at etat 10-njy çetrapsa barada gurunetjek bolan şol 1 ýyldanam geçdi eýam şonuň şu taýda ýykylşygyň başlany şu guruluş goşmaça guruluş bilen aýrylyp başlananna onuň aýrylan ýerleriniň daşyny abatlaýarlar da jaýlary. Indi şol işleriň başlananna 1 ýyldanam geçdi geçen ýyl 2010 eýam may iyun aylar başlapdy şol. Indi guruluşyklary aýryp gutturdylar, onu kiçe tarapça boýunça ýöne şonuň diýerdi wellerini aýyrmany howlagan oklar. Sultan Dede şol pristroykalar ýykylyndy. Onu häkimetler ýykdymy ýa-da ýaşaýjylaryň güýji bilen ýumruldymy şol goşmaça jaýlar? Ha, ýok, onu ýaşaýjylara döýdürüş berýärler, ýykyp aýyrmaly. Onu ýaşaýjylaryň köpüsi indi gystanan ok, ýani aýrasy gelen ok, onun barýarlar da göni tehnika bilen ýykyp goýberýärler. Ol garaşyp duran oklar, hatsan sen özüň ýykarsyň diýip de, bu gystaýarlar da, onun köpüsi hem şonuň betonuny goýulyp edilen, düşen kerpiçten beton rastvora oturtulup edilen kıyın da onu yıkıp ayırmak. Onun köpülen sökümeden öyle şu tehnika bilen ýykýar şonu. Sultan Dede şol zirzibilleri ayırmak boýunça işleri kim geçirýär? Häkimetler aýyrýarmy? O häkimetler aýyrýar, häkimetler o sebäbi ol ilatyň özü aýrardan näme kän başda ilk talap etdiler. Öýelerini aýyrmagy. Ýöne öýeler aýrylan oktan kimin güýji ýetdi, kimin güýji ýetdi, o tehnika gerek galdyryp maşyna ýüklemäge, samata wal maşyna gerek onu akdyp dökmäne. Ýöne şol köp ýerlerde ýarpyal taýrlýar. Häkimetleriň aýyran ýerleri barmy? Arasalap tekizläp goýan ýerleri. Ulu köçe tarapdan seredeninde ulu köçäniň gyralaryny gowedip aýyryp eýem asfaltdan ýerlerim bar. Kiçe etrapçalaryň aralyklary şu taýda inte aýrylmadyk ýerlerim bar. Aýrylan ýerlerim çal aýrylanda. Onu şu çağalarym akşamarada çykdyň çağalarym şol derdilen arasynda ýanky derdi bildenimde ýylatyň öý goşum çykýar şoňa bir pristroykalardan eýam öýüne çygar bilmedik goşunan taşlaýarlar, stolmy ýa kravatmy ýa divanmy şoňalyk zatlaryň bölekleri köçede ýatyr şol mikroýolyň arasynda. Onun şol esasam şu kerpiç ýanky beton bölekleri şu çağalara memedip ber. Onun şu ýanky baglaram ýaman köp çapyldy baglar. Häkimetler goşmaça jaýlary pristroykalar ýykmak barada karar çykaranda şolary ýykmak işini hemem yıkılandan soň ýumrulan binalaryň bölekleri şu zatlary aýyrmak işlerini düzgünleşdirýän haýsy da bolsa bir kada kanunlar barmy? Kagyd ýüzünde ýazylan düzgünnamalar, resminamalar barmy? Şoň bilen gyzyklanyp gördüňizmi? Hiç resminama ýokdur. Olara görkezlen o ýöne şu esas şol häkimlikler kontrollukda saklaýar, şol ýykylşyk bolýan ýerlerde häkimligiň işgärleri onuň näme ýerine ýetirdiler hem öý problemleriniň işgärleri. Onun tehnikany ýerden alýar, şu problemlerinde bar da esas tehnikalar. Olaryň elinde näil düzgünnama bar, onu halka görkezen oklarym, onu halka dyklanan ogam. Ýöne dil üstü bilen aýdylýaşylym. Ha, dil üstü bilen gelýärler, hem ýykmaly diýerler, onun özüň ýykmasaňam gelip ýykyp başlaýarlar. Habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Daşary ýurtlardan Türkmenistana barýan we ýygyna dolanýan ýük ulaglarynyň Eýran bilen serhetdäki gümrük geçirgesinde birnäçe günläp saklanýanlygy habar berilýär. Eýranyň Türkmenistanyň Eýranly ýük ulaglary üçin tranzit salgytlaryny galdyrmak boýunça kararyndan nägilelik bildirip eden çykyşynyň ýa-da gabat gelen bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Tehradan dinläli. Daşary ýurtlardan Türkmenistana gelýän we gidýän onlarça türkmen ýüklügi Eýranyň gümrük geçelgesine 6 günläp saklanyldy diýip Adatlyk radiosynyň okuyjylarynyň biri sosial ulgam arkaly habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny soran okuyjymyzyň aýtmagyna görä, awgust aýynyň 14-ninden tä 20-sine çenli 40 goloy türkmen ýüklügi Eýranyň resmileri tarapyndan Bazargan we Loftabat gümrük geçelgelerinde saklanypdyr. Maglumata görä türkmen ýük ulaglarynyň saklanmagynyň sebäbi Eýranyň Türkmenistandan gelýän ýüklü ulaglar üçin tranzit salgydynyň möçberini ýokarlandyrmak bilen bagly. Munun ozal tranzit salgydynyň möçberi $160. Inni 260 Amerikan dollaryny eltdiler. Ýöne türkmen ýük ulag sürüjileri şu mukdary tölejek diýseler-de, olaryň geçmegine birnäçe günläp ruhsat berilmedi. Sebäbi Eýran resmileri bu mesele dolu çözülýänçe garaşyň diýdiler. Şeýdip ilki gümrük salgydynyň möçberini duýdansyz ýokarlandyrdylar, soňra da birnäçe günläp gümrükde sakladylar. Dip okuyjymyz Eýranyň gümrük geçelgesinde saklanan türkmen ýük ulag sürüjisiniň sözünden sitata getirýär.
Şol bir wagtda Iranyň Türkmenistanly ýük ulag sürjüler üçin öz tranzit salgydynyň möçürini artdyrmanlygy barada henize çenli anyk maglumat almak başartmady. Emma Türkmenistanyň häkimetleri öz territoriýalaryndan geçen Iran ýük ulaglary üçin öz tranzit salgydynyň möçürini artdyrandan soň Iran resmileri Tehranyň bu karary jogap berjekdigini we munyň iki ýurduň arasyndaky söwda we ykdysady gatnaşyklara täsir ýetirjekdigini aýdypdylar. 12 awgustda Iranyň tranzit we serhet boýunça resmisi Muhammed Javad Atriçan çykyş edip Türkmenistanyň öz çäresini öňünden duýdurmazdan 8 awgustda güýje girdendigini aýtdy. Bizim diplomatlarymyz bu karara garşylyk bildirdiler. 13 awgustdan başlap Iranyň üstü bilen Türkmenistanyň Türkiýe barýan ýük ulaglary saklanır. Bu öňümüzdäki hepdäniň ortalarynyň başlap, şuňa meňzeş çäreler Iranyny türkmen ýük ulaglary babatyny hem ulanýar. Dip Atriçan belledi. Bu aralykda 23 awgustda Iranyň gümrük meseleleri boýunça gubernatory Masud Karbasyan Türkmenistanyň Iran ýük ulaglary üçin tranzit salgydynyň möçürini ýokarlandyrmagynyň halkara transport konwensiýalaryna gapma garşy gelýändigini aýtdy. Şeýle-de ol bu mesele boýunça Iranyň gümrük gullugynyň hemde Avtomobil ýollary we şäher ösüşi ministrliginiň Türkmenistanyň daşary işler ministrligine şikayet hatyny iýerendigini belledi. Ýeri gelenini bellesek, Türkmenistanyň resmi medeniýetinde ýurdun territoriýasyndan tranzit geçen Iran ýük ulaglary üçin tranzit salgydynyň möçüriniň galdyrylanyny barada halk köpçüligine hiç ýyly maglumat berilmeýär. Iranyň media serişdeleriniň berýän maglumatyna görä Türkmenistan Iran ýük ulaglary üçin özüniň tranzit salgydynyň möçürini soňky bir aýyň dowamynda 3,5 esse ýokarlandyryp $500 Amerikan dollaryndan $1800 Amerikan dollaryna ýetirdi. Şol bir wagtda Iranyň medeniýet serişdelerinde türkmen ýük ulag sürjüler üçin girdilen täze tranzit düzgünleri we tranzit salgydynyň möçüri barada jikmejik maglumat berilmeýär. Iran ilkinji bolup Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ikrar edipdi. Türkmenistan bilen Iranyň arasyndaky serhet araçanyň uzunlygy 1000 kilometre barabar. Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň Daşoğuz vilayetinde döwlet telekanallarının ençemesinin şu günler talaba laýyk görkezilmeýänligi habar berilýär. Eýen bir näçe gün bäri dowam edýän bu näçäzlikler barada Kerdeşim Sehra gurrun berer. Daşoğuz vilayetiniň bollumsaz we guwada etraplaryny Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki telekanallarına talaba laýyk tomoşa edip bolmaýar diýip Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň biri sosial ulgam arkaly habar berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran okuyjymyzyň aýtmagyna görä, awgust aýynyň 20-sinden bäri Daşoğuzyň agdalýan iki etrawyny Türkmenistanyň TV4, Aşgabat, Ýaşlyk we Türkmenistan sport telekanallarynyň sesi gelmeýär we käbirleriň şekilleri hem görünmeýär. Yerli synçy Amanmurat Bugaýewiň sözüne görä telekanallardaky ses problemasyna we oňa tomoşa etmekdäki bökdünçlikleri diňe gürrüň edilýän etraplarda däl. Eýse Daşoğuz vilayetiniň ähli ýerinde duş gelse bolýar. Soňky 2 aýyň dowamynda eýem 3-nji gede gaýtalanýan bu meseleni çözmek üçin ýaşaýjylar ilk wada tehnik ustalary ýüzlenipdirler. Olar şol bir wada telewizorlarinden öýrenmişler, usta çağırýanmışlar ýöne olaram çağıran ustalary ýa-da bolmasa umman şu telewizordan teleprogrammalardan başlyk geldiler. Telewizordan aňyrdan sehin özü gelen okuyup düşündirýärler diýdiler. Diýip synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Azatlyk radiosy bu bökdünçligiň bolaýmagy mümkin sebäpleri bilen gyzyklanyp Türkmenistanyň telewiziýa we radio gepleşikleri hemde kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen habarlaşdy. Bu komitetiň howpsuzlyk sebäpli adynyň agdalmadlygyny soran telewizion texniki merkeziniň käbir işgärleri häzirki wagtda ýurdun käbir tewitlerinde ýaşaýjylaryň daşary ýurtlaryň sputniklary arkaly türkmen telekanallaryna tomoşa edýändigine, olardan berilýän signallaryň bolsa kämahallar etrapdyr owalara baryp ýetmeýändigine aýdýarlar. Türkmenistan häzir ýurdun ähli ýerini öz türkmen älim 52 emeli hemrasyna geçip bilenok. Ine şu sputnige doly geçilenden soň belki bökdünçliklerdir, közençlikler aradan aýrylar. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran Türkmen telewizion texniki merkeziniň bir işgäri gürrüň berdi. Şol bir wagtda Daşoğuzdan gelip goşan maglumatlarda ilatyň aglawa böleginiň yerli we daşary ýurt telekanallary Türkmen älim 52 Sputnik arkaly däli daşary ýurt emeli hemralarynyň üstü bilen tomoşa edýändigi aýdylýar.
Daşowuzda çanak antennalaryny Türkmen Älim 52E Sputnik'ini baktırıp goýan ören az. Bu Sputnik'in gowy işleýän ýerlerine de ýaşaýjylar daşary ýurt Sputniklerinden peýdalanýarlar. Sebäbi şol Sputniklerde daşary ýurt radio telekanallarynyň ençemesini, şol sanyny Azatlyk radiosyny dinläp bilýärler. Diýip sosial ulumdaky okuyjymyz aýdýar. Türkmenistanyň Türkmen Älim 52 adly ilkinji telekommunikasiýa emeli hemrasy 2015-nji ýylyň 27-nji aprelinde Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Florida ştatynyň Canaveral burnundaky kosmodromdan kosmosa uçurylyp Falcon 9 adly raketa götürji tarapyndan orbita çykarylypdy. Kerdeşimiz ekranyň maglumatyny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz, adathabar.com web saýtymyzda şeýle Adatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna tesvir ýazyň, şeýle de elektron poçta arkaly habarlaşyň. Adatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş Demirgazyk welaýatlarynyň biri Faryapda söwüşçüleriň Teýlan etrawyny eýlenligi habar berilýär. Faryapdaky soňky ýagdaýlar barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň berjek maglumatlaryny dinleýälis. Demirgazyk Awganistanyň Faryap welaýatynyň Teýlan adly sebtini jeňçiler basyp aldy. Welaýatyň böleki etraplarynda hem jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Faryap welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Abdulnebi Ilhamyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Teýlan sebtinde Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çaknaşyk bolupdyr. Kaysar Narim, Darhak Bulak, Dagormaç, Richard Gamla karda. Uruşda ençeme jeňçi ölüpdir. Awgan güýçlerine de ziýan ýetipdir. Teýlan sebtinden Awgan güýçleri ýygyna çekildi. Bu sebt ýene jeňçileriň ýeçirine geçdi. Akbulak we Nehrin adly regionda çaknaşyk barýar. Etraplaryň obalary jeňçileriň kontrolyna geçdi. Yerli ýarym resmi ýaraglylar hem jeňçilere garşy güreşmeýär. Dört etrapda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygyna galýar dip Ilham belledi. Welaýatyň Pushtunkot adly etraby Memene şäheriniň golaýynda ýerleşýär. Bu etrabyň obalary jeňçileriň eline geçipdir. Jeňçiler obalarda harby merkez döredipdir. Jeňçileriň harby merkezini Birleşen Halkara harbylarynyň hawa güýçleriniň bombalandygyny Faryap welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi Azatlyk radiosyna aýtdy. Hawa hüjüminde ençeme jeňçiniň öldürilendigini deputat bildirdi. Welaýatyň etraplarynyň hemmesinde hem uruşyň bardygyny deputat habar berdi. Dubara taliblar hamla qilib, ýene pas Taýlanda algan, Taýlanda ýurt balan tappala muhalifin dawlat qurdy. Mana hem ýerligen baglaýdylar. Har uluswallyga janglar bar. Çarşamba mantykasyga Faryap welaýatynda merkez adýaly jeňçiler hem ýerleşipdir. Türkmen-Awgan serediniň golaýynda hem jeňçiler hereket edýär. Faryap welaýatynyň 9 etrapy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Faryap welaýatynyň ýaşaýjylary Türkmenistanyň iberleýän elektrik tokdan peýdalanýar. Ýöne elektrik tütünini we semini jeňçiler ýygyderli weýran edýär. Gepleşik taýinlap Azatlyga ýetiren Şaýmerdan Gulumrady. Owganistandaky habarçymyz Şaýmerdan Gulumradynyň maglumatyny dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.